Yurdumuzda uly dabar bilen belenilýän milli Gurban bayram münasibetli Mary welaýatynda döwrübap toý mekanlaryna bayramçylyk şeýerleri geçirilip, oňa welaýatyň ýaşul nesilleriniň wekilleri hemde dürli kärlerde zähmet çekýän bagtyýar raýatlary, tarip ýaşary gatnaşdylar. Bayramçylyk gününe toý taşygynyň başynda birek-birege bayramçylyk münasibetli gutluklar aýdylyp, şeýle ajaýyp zamanda ýaşadýan hormat prezidentimiz arkadaşly gahrman serdarymyzyň adyna hoşallyk sözler aýdyldy. Pehim paýhys ummany magtumly pragylyna uldan toýlanýan Gurban bayramyna bagşlanyp geçirilen bayramçylyk dabarlaryna welaýatyň aýdymsal tans hödürjülük toplarynyň bayramçylyk münasibetli taýýarlanan aýdymsal çykyşlaryna uly orun berildi. Synoda saatlarynyň bayramçylyk dabarynyň dowamyny ýerine ýetiren aýdymlaryna hormat prezident bilen ýurdumyzda güllede ösürmekde alyp barýan belent maksatly işleri, insan perwerligiň hemde hoşniýetliň bayram bolan Gurban bayramynyň ajaýyp däpde surlary, milli mirasymyzy agdyr halkymyz hemde asudyryň we rowgaçlygyň watany bolan edil diýarymyzy belent keňlerde watp edildi. Berenten ýanyny döwrübap aýdymlar hemde joşgyny tanslara tomoşaçylar tarapyndan ýakymly we dowamly el çarpyşmalar bilen garşylandy. Ýerine ýetirilene göwün göterji çykyşlaryň ählisi türkmen halkynyň milli lideri gahrman ýardamyň hemde hormat prezidentiň adyna tüý sürekden çykýany alkyş sözleri bolup ýanlanyp, bayramçylyk gününe bagtyýar raýatlaryň göwünlerini garkyndirdy. Diyarmyzda şadlyk şowkuny beslenip uldan tölenýän Gurban bayramy maşgala ojaklaryny da agdybirlikde ýokary ruh hörenetlik bilen giňden belenip geçirildi. Agdybirligiň hoşniýetliň hemde päkligiň bayramy bolan mukaddes Gurban bayramyna hem her bir türkmen maşgalatynyň döwletli ojaklaryna bereketli saçaklar ýadalyp, nazamatan dolarylyp, dürli görnüşli türkmen milli tagamlary taýýarlanyp, birek-birege ýaşy arzuwniýetler dileg edilýär. Pehim paýhys ummany magtumly praga ýylyna hem welaýatyň bagtyýar raýatlary, arkadaşly gahrman serdarymyzyň saýasynda milli däpde surlamyda hemde ajaýyp bayramlamyda giňden bellemege ähli mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadaşymyza hemde arkadaşly gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan edýärler.